34. Celese Ders-i Hadisi Zad-ı Talibinden. Nahmeduhu ve nusalli ala Rasulihil Kerim. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem El kebâiru el işrâku billah ve ukûkul valideyn ve katlun nefsi vel yeminul gamus. Ev kema kâle aleyhissalatu vesselam. Peygamber Huda selam mübarek hadisinde dersimiz Zadu Talybinden El kebair diýip günah kebireleň biri el işraku billah diýipdir. Hudaý Taala şirk getirmeklik. Ki geçenki jelesede şirkiň biri belli boldy. O da näme boldy? Riýa boldy. Çeşme hem çeşmi boldy. Göz üçin bir iş etmeklik boldy. Göz üçin öz sogaplaňy, amalyňy, sadakaňy, hajyňy, sakgalyňy, hulasa salamyňy haýsy biri adam haýsy bir amaly göz üçin etse, halk öwsün diýip etse, şoňa şirki bi Huda diýip aýdypdyr Pygamber Huda aleyhisselam ki, oň gürrüňi Elhamdülillah Muhtasar Mufid suratynda geçdi. Bu gije başga bir nowy şirk bar, şoň üstünde gürrüňdeş bolmakçy. Şol şirkiň kän merheleleri bar. Ahyrky merhele, ýagny balaterim merhelesi adamy küllen müşrik etýär, kafir etýär, küllen dinden çykarýar. Emma ondan bärde şirkler bar, günah kebire özi we ulakam bir günäkärçilik. Emma ol adam bärdäki eteki derejeleri şirke mübtela bolanda, o tarapa kafir, müşrik diýmek dogry däl. Belki näme diýmeli? Seň şu etýän işiň şirk musulman dogan, haram iş, günah kebire şi diýmeli. Şol Imam Buhary rahmetullahi aleý we başgaki muhaddisler bap baglapdyrlar. Az-zulmun dune zulm we kufrun dune kufr diýipdirler. Ýagny zulmuň mertebeleri bar, Nahaýat mertebesi näme şol Allah teberek we taala şirk getirmeklik. Kufr-da şeýle. Muhtelif kufr bar. Nahaýat göňe-öňe çyksaň näme etýär ynsany? Kafir edip dinden çykarýar. Ondan bärde kän zatlar kufr diýilýär. Şo metjitde sögmeklik kufr. Emma bir adam metjitde sögende sen kafir bolduň diýmek dogry däl. Sen kufr edipdiň diýilýär-de. Ýöne bu gaty günäkärçilik iş etdiň diýip aýtdygy. Ýa hamana şo bir zenana adamsynyň öz Şeriat ugrunda diýenini etmese, ýa adam bolup-da zenanasyna bara hem bir najur-najur ezýetler bermän dursa, şu-da öz nowuna bir kofr şi. Emma tarafa bu meseleden düşüneyim, kafir diýmek dogry däl. Onam şu jelesede indi şol Pygamber Hudaý salamyň şu aýdanyny biz açyklamaly-da şony. Şon Hudaý teberek we taalanyň pak kelamynda şirkiň hakynda ýaman-ýaman elfazlar gelgili. Ki innallaha la ýagfiru en ýuşreke bih. Biçek Allatagala şoňa şirk getirilse bagşlajak ýa diýipdir. We ýagfiru ma dune zalike limen ýeşe. Eger şirkden başga her bir günä bolsun onda etekde näme günä bolsa Allatagala öz halanyny bagşlajak. Emma men şirki bagşlajak ýa diýipdir Hudaý Taala. Indi şu şirki bagşlajak ýa diýýäni o bir nihaýetem bir adam nagzubilla muşrik bolup gitse, kafir bolup gitse Allatagala şony hergiz bagşlajak ýa diýipdir. Emma ondan bärde günäleri bolsa, ony Hudaý tebarek we taala näme eger islese bagyşlajak. Ozam şol bagyşlanmajak günä bolanlygy derekli, şoň hakynda gaty barak hem oturyp çynjyp-da, şuny açyklamaklyk gerek bolýar. Ozam şoň biri näme? Şoň biri Allah tebarek we taala bir zaty şu. Ahad özi, Samad özi, lem yelid we lem yulad özi, we lem yekun lehu kufuwen ahad özi. Leyse kemitlihi şey we huves semi'ul basir. Şenawa we bina şol Allah taala şeýle bir zat şu. Indi bir musulman gelip Allah tebarek we taalaň şol has sypatlary bar. Şu Hudaý tebarek we taalaň fakat özünde bolýan sypatlary, gylyk-häsiýetleri diýen ýalak, şolary başga bir mahluga-da berseň, başga-da bir mahlukda-da şu bar diýip aýtsaň, şoňa näme diýilýär? Şoňa şirki bi Huda diýilýär. O zaman Allah tebarek we taalaň bir sypaty näme? Hemme ýerde hazyr-nazyrlygy we hemme zatdan habary barlygy we her bir ýerde çagyrsaň, Seň dogaňy eşidip-de, kabul etýänligi. Şu Allah tebarek we taalaň bir has sypaty. Indi gelip şu sypaty sen başga birine-de bar diýmeklik, başga-da şeýle bir adam bar, perişde bar, şeýle bir pygamber bar, hemme ýerde hazyr-nazyr, sen her ýerden çagyrsaň eşidip dur, diýip dur diýip häketse, nauzbillah şu näme bolýar? Şu Hudaý tebarek we taalaň şu sypatynda mahlugy deňeltdigiň bolýar. Bir adam bolýar, indi o şirje jelese nämäň üstüne? Öwlüýalary, pygambarlary, şehitleri, solahalary ki ölüp gidipdirler, şolary daşdan çagyrmaklyk. Bir adam bolýar, gabryň ýakynjagyna barýar. Gabryň düýp jadyna baryp, Eý, falany, sen-de bize doga edeweri. Şeý diýse bu halaf sünnet zat. Bidgat zat, şerigatda ýok zat. Emma tarafa diýilmeýär, seň şeý diýşiň şirk diýilmeýär ýöne. Şuň halaf sünnetligine, halafy dinligine, halafy tertibi nebiligine muňa hiç kim şeki ýok. Ýöne çon kişi tärifi şirke girmeýär. Şonda näme diýipdi? Öli eşitýär diýipdi. Ölüň düýp jagazynda du. Şu eşitýär diýipdi, şo mebna bilen sen-de maňa doga edewer diýýär. Eden iş halaf sünnet, batyl iş. Halaf şerigat zat, emma şirkiň tarifine dahyl bolmaýar. Şony näme diýip? Eşitýär diýip dur-da, entek şu sen meň sesimi eşidip dursuň, men saňa doga et diýen, e, şony ýalak edip, özi bir towjih edipdirler. Haliki bu amal aslen dogry däl. Ýöne bir adam bolýar, daşdan çagyrýar. Oşa daşdan çagyryp-da, şola biziň sesimizi eşitýär, her ýerde bolsak, osam biziň sesimizi eşitse bize doga edip berýär diýseň, şu taýda şu Allah tebarek we taalaň her ýerde hazyr-nazyr bolup, her ýerden ses eşitmeklik we her kimiň dogany kabul etmeklik diýen zat bar, şu sypaty sen mahluga berdigiň bolýar. Uzak gitmäýin, Allama Leknewi rahmetullahi aleýhden şuny sorapdyrlar, Mejmuatul Fetawa diýip bir kitaby bar, Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň Sefeý bis-Seftinde şuny sorapdyrlar. Ki ma kawlukum rahimakumullahu taala. Şuň hakynda siz näme fetwa berýärsiňiz eý ulamalar diýipdir. Allah size rehm etsin. Dedim mesele ki adeti awam indiares. Şu mantagada am adamlaryň bir adaty bar. Näme etýärler? Keder wagty musibetu hacet. Bir musibat ýetişende, kynçylyk ýetişende az duru ba'id, daşdan ha. Dawa şuň üçin heniz. Eger sen malahym ýaňky tärife şirke girme diýenim şi. Ýakyndan çagyrsa doga et diýdi öyle dogry däl, onuň gürrüňi ýok. Emma fetwa nämäň üstüne? Şirkiň üstüne. Bu müşrik diýmekligiň üstüne däl. Haýsy bir zada sa şirk diýip aýdýar, onda diýýär şu mantagada adaty awam şu formula ki wagty musibeti hajatda az duru ba'id daşdan enbiýa aleýhissalamy, owliýaýy kiramy Bi tariky istimdat mihanen, bize kömek ber diýip çagyrýarlar diýýär. We etigatlary bar ki, şolar hazyr nazyran der hemme hal, hemişe-de biziň ýagdaýymyzdan habar bar diýip aýtýarlar diýýär. We her wagt ki merdum işandan mihanen, her wagt ki şolar çagyranda, muttala geçdi, olar habarly bolup, der enjam makaset biziň malagym çagyrýarlaň, Näme maksatlary bar, näme muşkilleriň hakynda dua mikunen. Olar bize doga etýärler diýipdir-de. Ýa Behawetdin ata, sen-de Hudaýdan diläwer diýýär oturan ýerinden. Ýa Halet nebi sen-de oturan ýerinden diläwer. Ýa Resulullah sen-de oturan ýerinden diläwer. Şu oturan ýerinde ölüp giden adamlary çagyrýar. Şu dogrumy ýa dogry dälmi diýipdir. Şolar jogap berýär. Hada rajulun fasidul akyda diýýär. Şu bir adam ýekeşiň akydasy fasytçyň diýipdir. O näme diýip? Belki diýipdir, bel ýokşa aleyhil kufr. Muň dinden çykmaklyk mümkin muň diýipdir. O näjire? O nädip beýle bolýar? Fe inne sema'al awliýai en nada'a min ba'idin leýse bithabidin. Öwliýalar ölüp gidipdirler, hatda diri bolsun. Daşdan çagyraňda, gygyraňda eşitmeklik leýse bithabidin, sabyt zat däl şu diýýär. Şol şerigatda ýok zat şu diýipdir-de. O käte wagt biziň aramyzda diýer, ýok Hudaý ýetirýär diýip aýtýar diýer. Baba, Hudaý ýetirmeýän şoňa diýipdir. Hudaý eşitmeýär diýipdir şola. Hudaý şola habary ýok diýipdir. Kim aýtýar inälekem? Leýse bithabitin. Sabyt zat däl şerigatdan. Sen delil tapmaňda Hudaýyň üstüne oklamalymy? Şu bir olakan ýalňyş. Leýse bithabitin wel ilmul kulli bi jemi'il juz'iýat fi jemi'il azman muhtassun billahi jelle jelaluhu. Hemme zamanda her bir ýagdaýdan habary bolmaklyk kimiň sypaty diýýär? Allah tebarek we taala sypaty diýýär. Olam çoň kişi Hudaý Taalaň sypaty, şo Hudaý Taalaň sypatyny sen mahluga berip dursaň, şuňa näme diýýär? Şuňa şirki bu Huda diýilýär. Olam şo taýdan musulman doganlarym şuň hakynda biz ýene gaty göwrämizi çekmeklik gerek. Nahaýatan diýjekde ony Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna. Sen şu wagt şu dünýede-de habarsyz çagyrsaň, saňa akly üýtgäpdir diýerler. Sen şu men seni çagyrýan, maňa falan ber diýen, maňa doga edip ber diýen, munda irat ýok. Emma sen bolsaň ol ýabyň aňyrsynda gezip ýörsiň, sen menden habaryň ýok. Men seni çagyrsam, Oturan adamlar maňa näme diýer? Üýtgäpdir, oň senden habary ýok. Ölüp giden adamda bizden habary ýok. Delil-de ýok bilen habar barlygyna. O wagt diýip habary ýok. Şolar çagyrmaklyk, şu Allah Taalanyň ýa has sypaty bar. Şo bilen şony deňeltmeklik we nauzbillah şuňa şirki bu Huda diýerler. Allah tebarek we taala towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.